Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň yurdumyzda ýerleşlerimiz ähli musulman halklar bilen birlikde mukaddes Urada bayramyny giňden bellediler. Ýola goýulan asly däbe görä hormatly prezidentimiň gol çeken permana laýyklykda iş günne lelip ılandyrly. Mukaddes Urada aýyny eden doga dileýleriniz, tagat wadatlaryňyz kabul bolsun, bayramyňyz gutlu bolsun mehribany ileşler. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Kazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Goňşy döwletler başdanlary mehirli salamlaşyp, birek-biregi ähli musulmanlar üçin mukaddes bolan aýyň tamamlanmagy hemde Urada bayramy bilen gutladylar. Rehimdarlyk, insanperwerlik, hoşniyetlik, pek ahlaklyk ýaly umumy adamzat ruh gymmatlyklarynyň nişany bolan bu ajaýyp bayramyň iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dostlyk hemde dogonluk gatnaşyklaryny mundan beýlegim putrundyrmaga ýardym etjekdigini ynam bildirdi. Prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Kasym-Jomart Tokayew töwketdeşlik marşynda özleri hormat goýmak, ynanşmak hemde açyklyk ýolgolar esasynda ýola goýulan döwletary gatnaşyklarynyň strategik we netijeli häsiýetini kanagatlanma bilen nykdylar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň we Kazakystan Respublikasynyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň ähli ugurlaryny şol sany syýasy, sowda, ykdysady hemde meden insanperwer ulgamlarda üstünlükli hyzmatdaşlyk edýändigini nykdy. Bu wagtda uzak mökletliğin esasy netijeli özari gatnaşyklar mundan beýlegim dowam etdirmek üçin ägordil mümkinçilikler bar. İki ýurdun liderleri özari gyzyklanmalary halklarymyzyň taryhy, meden hemde ruh gymmatlyklarynyň umumlygyna dayanýan dostlukly türkmen gadak gatnaşyklarynyň mundan beýlegim hoşniyetli goňşulyk hemde umumy bekwitlere gönüktirilen özari hyzmatdaşlygyň ruhyny depkinli ösdüriljekdigini we giňeldiljekdigini ynam bildirdiler. Telefon gepleşiginiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Kasym-Jomart Tokayew birek-biregi ýene-de birgedek mukaddes Urada bayramy bilen gutlap, berkjan saglyk hemde jogapkärli döwlet işini üstünlük, Türkmenistanyň hemde Kazakystanyň dogonluk halklaryny bolsa parahatçylyk, abadançylyk we rowançlyk arzuw etdiler. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Ýaponiýanyň premier ministri Yoshihide Suganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Töwketdeşiň başynda Ýapon hökümetiniň başdany milli liderimiz Kakasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykan wirarly, gynanç we duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Melikuly aganyň ihlasy zäkmeti, türkmen döwletiniň öňüne bitiren hyzmatlar bardaky ýagşy ýatlamalar insan kalbyna hemişelik saklanar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow medet berje sözler üçin Yoshihide Suga minnetdar bildirip, Ýaponiýanyň şu agyr pursatda gynançyny paýlaşýanyna ýokary baha berdi. Telefon arkaly geçirilen söhbetleşigiň dowamyny taraplar häzirki döwürde türkmen-Ýapon dostlukly argatnaşyklarynyň işçiň we netijeli häsiýetde ýedigini, özara düşünşmek, ynanşmak hemde birek-birege golluk bermek gatnaşyklarynyň ýokary derejede alınıp barylýanyny nyktap, iki ýurdun syýasy gatnaşyklarynyň iki tarap bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmegiň möhüm şerti bolup durýanyny bellädiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we premier minister Yoshihide Suga döwletary gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyny we onuň geljekde ötüşiň esasy ugurlaryny, şerde özari gyzyklanma bildirilýän halkara syýasatynyň wajyp meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda hyzmatdaşlygyň iki tarap bilen görnüşde bolşy ýaly, halkara giňişliginiň çäklerine de ösdürilýänligi kanagatlanma bilen bellenildi. Söhbetdeşler awraýly halkara guramalaryň çäklerini, ähli umumy hemde sewit meçwerdäki oňyn başlangyçlary we teklipleri özari golluk berilýänligini bellep, gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmagy bolan iki tarap bilen gyzyklanmalary tasdikladylar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Ýaponiýanyň hökümetiniň başdany sowda ykdysady gatnaşyklaryň işçiňleşdirilmeginiň türkmen-Ýapon hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlarynyň berdigini nykdylar. Şunun bilen malykda bilelikdäki taglalaryň netijesinde döwletary ykdysady gatnaşyklary strategik, durnukly we uzak mökletliğin häsiýetde ýa boldy. Premier minister Yoshihide Suga hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegine ýygyderli golluk berýänligi we oňyn başlangyçlary öňe sürýänligi üçin hoşalyk bildirdi. Ýapon kompaniýalarynyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň köp sanly tassymlaryň amala aşyrylmagy
Munun aydın netijetler. Şeýle-de Türkmenistana döwrübap neft gaz we gaz himiýa toplumlarynyň gurulşy boýunça möhüm tasdymlaryň amala aşyrylýanyny bellenli. Döwlet başdanymyzyň aýdyşy ýaly. Bugun Ýaponiýanyň kampaniýalary ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamalaryny keskitenen wezipleri amala aşyrmakda möhüm orny elýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen döwletara gatnaşyklary mundan beýlegem berkitmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdiklap, Ýapon kampaniýalaryny we maliýe düzümlerini ýurdumyzda zerur gollaw berjekdigini ynam bildirdi. Şeýle-de söhbetdeşler Türkmenistana durmuşa geçilýän we milli ykdysadyýetimiziň senagatlaşdyrylmagyny, köp borly ösdürilmegini, täze häzirki zaman ýokary tehnologiýaly önümçilikleriň dünýä bazarlaryny ýokary hili hemde bäsişige ukyply önümler öndürmäge niýetlenen senagat kärhanlarynyň dördülmegini gönükdirilen iri meşhurly uzak mökletlerin maksatnamalaryň durmuşa geçilýändigini nazar almak bilen ähmiýetli tasdymlar boýunça işleriň dowam etdirilmegini nykdylar. Neft-gaz toplumy elektroenergetika ulaw we aragatnyşyk pudoklary, suw hojalygy we dokma senagaty iki taraply hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlar kökümine keskitlenli. Şunun bilen birlikde iki döwletiň halklarynyň ýakynlaşmagynyň we olaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň berkidilmeginiň möhüm şerti bolan meden insan-perwer gatnaşyklaryna da möhüm ornuň degişligi bellenli. Söhbetdeşler ilm, bilim ugur boýunça netijeli gatnaşyklar mundan beýlegem giňeltmeň wajypdygyny aýtdylar. Şunun bilen malykda hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen hünärmenlerini okutmakda we taýýarlamakda berýän gollaw üçin Ýapon tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Hemde hyzmatdaşlygyň bu orda üstünlükli dowam etjekdigini ynanýanyny aýtdy. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyny döwlet başdanymyz häzirki döwürde Liverpool aýatyny Ýaponiýanyň Sumitomo Corporation kompaniýasynyň gatnaşmagyna gurulýan gaz turbinaly elektrik bekediniň gurulşynyň tamamlaýyş tapgyrda alınıp barylýanyny belledi. Milli energetik ulgamyny möhüm hataplanýan bu desga ýurdumyzyň elektroenergetika kuwatynyň artdyrylmagyna iter berer. We türkmen Ýapon hyzmatdaşlygynyň üstünlükli ösdürilýändigini aňladýar diýip döwlet başdanymyz aýtdy. Hemde Ýaponiýanyň premier ministri Yoshihide Sugani gaz turbinaly elektrik bekediniň açylyş tawrasyna gatnaşmak üçin awgust aýynyň ahyryna Türkmenistana gelmäge çağırdy. Milli liderimiz şol saparyň iki taraply hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak üçin täze mümkinçilikler açjakdygyna we özara bekwetli gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam etjekdigini ynam bildirdi. Birek ynanşmak we dostlukly ýagdaýda geçen telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna hormat prezidentimiz we Ýaponiýanyň premier ministri birek hemde iki ýurdun halklaryna hoş niýetli arzuwlaryny aýtdylar. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. İki ýurdun liderleri mähirli salamlaşyp, urada bayram münasibetli birek otladylar. Hemde türkmen we Kyrgyz halklaryna awadançylyk, rowaçlyk arzuw etdiler. İki döwletiň prezidentleri umumy adamzat ahlak kymmatlyklaryny we ruhy ösüş alamatlanyrýan bu nurany bayramyň iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklar ösdürmäge ýardam edýändigini bellediler. Kyrgyzstanyň başdany şeýle-de milli liderimiz öwüden dolup bolmajak gitki kakasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykany zerarly ýene bir gedek şuňur gynanjyny bildirdi we Kyrgyz halkynyň adyndan duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Sadyr Japarowa duýgudaşlyk sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, Kyrgyzstanyň halkynyň we onuň lideriniň agyr ýetki zerarly gollawyna we medet berjek sözlerini ýokary baha berýändigini aýtdy. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyny hormat prezidentimiz iki ýerdeşini sala salşyklaryň üstünlükli geçirilmegi we täze konstitusiýanyň kabul edilmegi bilen gutlap, esas kanunyň Kyrgyzstanyň mundan beýlegem ösmegini ygtybarly binýat boljakdygyny hemde Kyrgyz halkynyň awadançylygyny ýoklandyrmaga gönükdirilen giň ýerimli özgertmeleriň üstünlükli amala aşyrylmagyna ýardam etjekdigini bellädi. Döwlet başdanymyz hoş niýetli goňşulyk we özara düşünmek kölgelerini esaslanýan netijeli gatnaşyklaryň barha ösýändigini aýtdy. Şunun bilen malykda soňky ýyllarda biziň ýurtlarymyzda köp ulgamlarda şol sany syýasy, sowda, ykdysady we meden insan-perwer ulgamlarda özara gatnaşyklaryň kiltaýdan täze derejesini gazanmagy başaranlygy bellenli. Söhbetdeşligiň marşyny Türkmenistanyň we Kyrgyz Respublikasynyň liderleri bar bolan mümkinçilikler hemde häzirki ýagdaýlary nazar almak bilen iki taraply gatnaşyklaryň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar we netijeli hyzmatdaşlygy şol sany iki ýurdun işewur toparlarynyň arasynda gatnaşyklary ýoly goýmaga hemde iş ýeňleşdirmäge ýardam edýän işewur duguşluklar geçirmeň ähmiýetini aýratyn bellediler.
İki yurdun liderleri Gurbanguly Berdimuhammedow we Sadar Japarov döwletara hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini hemde okgunly ösýanlygyny aýdyp, insanperwer ulgamda hyzmatdaşlygy giňeltmeň, hususanam ilim, bilim we medeniyet ulgamlaryna gatnaşyklary hasam berkitmeň wajypdygyny atadylar. Taraplar özara gyzyklanýar ýan sewit we halkara meseleler boýunça da pikir açdylar. İki yurdun awraýly guramalaryň, ilkinji nowatda bolsa Birleşik Milletler Guramasynyň, garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň we beýleki guramalaryň şäklerini netijeli gatnaşyklar putulandyrmagy ıgrarlygy bellenli. Türkmenistanyň we Kyrgyz Respublikasynyň liderleri iki yurdun miýdemez dostlukly gatnaşyklary ıgrarlygyny tasdiklap, iler tutulýan uğurlaryň bir näjetinde netijeli gatnaşyklary mundan beýlegim ösürmek üçin ähli taýlalaryň ediljekdigini atadylar. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Sadar Japarov ýene-de bir gedek dünýäniň ähli musulmanlar üçin mukaddes bolan Urada bayram bilen birek bire otlap, iki dogunlyk halka parahatçylyk, ötüş hemde rowaçlyk ardyp ötdiler. Şuun, Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow kimde Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani'nin arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başçylary mähirli salamlaşyp, söhbetleşiň barşyna döwletara gatnaşyklaryň şuunky ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligini kanagatlanma bildirdiler. Pursatdan peýdalan prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani musulmanlar üçin mukaddes bolan Urada bayramy münasibetli birek bire otladylar. Hemde türkmen we Awgan halklaryna parahatçylyk, awadançylyk, rowaçlyk ardyp ötdiler. Goý mukaddes Urada aýynyň sahawatly günlerini berjaýdan dessurlaryňyz hemde doga dileýleriňiz beýik bir waryň dergäkine kabul bolsun diýip milli liderimiz aýtdy. Hormat prezident Gurbanguly Berdimuhammedow dogonluk ýurtlaryň arasynda hoşniýetli goňşulyk, dostluk hemde din hukukluk ýolgoleri esasynda gurulýan hyzmatdaşlygyň okgunly ösýänligini kanagatlanma bilen mellap. Türkmenistanyň biziň döwletlerimiziň arasynda gatnaşyklaryň hemme taraplan ösdirilmegine ýokary baha we aýratyn ähmiýet berýändigini aýtdy. Söhbetdeşler sewda ykdysady, ýanyş energetika we uly kommunikasiýa ulgamlaryny iki taraplan hyzmatdaşlygyň netijeli häýatda ýedigini belläp, häzirki wagtda iki ýurdun gatnaşmagyny bu ulgamlarda bilelikdäki iri tatdymlaryň durmuşa geçirilýändigini ykdylar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirsiniň. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ury boýunça ýokary voltly elektrik geçirsiniň we optik süýümli argatnaşyk ulgamynyň gurulşy aýdyň mysal hökümini görkezildi. Türkmenistan, Awganistan, Azerbaycan, Gruziya we Türkiýe tarapyndan gol çekilen ylanaşyň çäklerini dördülen lapis lazuli uly üssaşyr geçilgesiniň ähmiýetini aýratyn nisferli. Şunun bilen malykda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani bu taýtlamanyň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň merkezi we Günorta Aziýany hemde Ýewropa döwletleriniň arasynda harit dolanşygynyň möçberlerini artdyrmaga ýardam etjekdigini, sewtara sewda ykdysady gatnaşyklar ösdürmäge ägirdir goşunt boljakdygyny atadylar. Göründüşüň dowamyny söhbetdeşler häzirki wagtda iki goňşy ýurdun tagalary netijesinde sewitin we dünýäniň durnukly ösüşini gazanmagy gönükdirilen täze uly energetika geçirgesiniň dördülýänligini kanagatlanma bilen bellädiler. Bu taýtlamalaryň amala aşyrmagy ýurtlary hasam ýakynlaşdyrar. Halklaryň arasynda dostluk we dogonluk köprüsine urlar. Olaryň ykdysadyetleriniň mundan beýlegim ösmek üçin giň mümkinçilikler döredir. Awganistanyň halkynyň awadançylygyny ýokurlandyrmaga ýardam eder diýip hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow nykdady. Hemde hyzmatdaşlygyň ägirdir kuwatynyň Türkmenistan hemde Awganistan Islam Respublikasynyň arasynda uzak mökletlen esasy gurulýan gatnaşyklar hasam putulandyrmak üçin ygtybarly esas bolup hyzmat etjekdigine berk ynam bildirdi. Prezident Muhammed Ashraf Ghani Awgan halkynyň adyndan türkmen liderine dogonluk raýdaşlyk hemde döwletiň durnukly ösmegine uly gollawy, şu ýyllaryň dowamyny berýän uly ykdysady we insanperwer kömek üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Awganistan Islam Respublikasynyň lideriniň belleşi ýaly, onuň ýurduna Türkmenistan bilen hoşdiýetli goňşulyk gatnaşyklaryna uly sarpa goýulýar. Hemde hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň durmuşa geçirýän parahatçylyk söýüjülükli daşary siýasatyna ýokary baha berilýär. Şol siýasat bolsa sewitde durnuklygy, parahatçylyk we howpsuzlyk üçin etmeň möhüm şert bolup durýar. Döwlet başçylary däp bolan gatnaşyklar ösdürmeň geljegi bardy pikir alşyp, Türkmenistanyň we Awganistanyň özara gatnaşyklarynyň oňyn tejribesine dayanmak bilen bar bolan mümkinçilikleriň köp ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin ululýanlygyna ýokary baha berdiler. Döwlet başçylary mukaddes Urada bayramy münasibetli birek biregi ýene bir gede gutlap, dostlukly ýurtlaryň dogonluk halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we rowaçlyk ardyp ötdiler.
Bizden halklarymyzda köp asyrlyk umumy taryh, asyrlaryň jümmüşiniň gözaşylýan medeni we ruhy däpler birleşdirýär. Söhbetdeşiň ahyryny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani hoşlaşanlaryny döwletara gatnaşyklarynyň dostlugyň we hoşniýetli goňşulygyň iň gowy däplerini, halklaryň hoşmeýilli erk isleg esasyny ähli ulgamlarda hasam giňeldiljekdigini ynam bildirdiler. Indi bolsa hormat prezidentiň adyna Orada bayram münasibetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Onun arkedrati Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Mälikulewич. Gadarly doganym. Siziň arkedratyňyzda bu Türkmenistanyň doganlyk halkyny sahawatlyň hemde hoşniýetliň, ähli musulman ümmaty üçin mübarek Orada bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Bilen halklarymyzyň taryhy, ruh hemde medeni umumlygyna esaslanýan özar anlaşmak we hormat goýmak ruhuny strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň soňky ýyllarda hil taýdan täze derejä çykanlygyny aýratyn bellemek isleýän. Bereketli Türkmen topragyny golaýda geçiren netijeli, açyk gepleşiklerimiz biziň ýurtlarymyzyň arasynda ýola goýulan hoşniýetli goňşulyk, köp ugurlyk hemde strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegem giňeldilmegine ýardym eder. Allah'nın bütün dünya öz sahawatyny ýollaýan mukaddes Orada bayram münasibetli. Size hemde siziň maşgal agdalaryňyzyň ählisine berk jan saglyk, uzak ömür, jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahaçylyk, gülläp ötüş hemde awadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Şafkat Mirziyoyew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onun arkedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyzy beýik bir waryň sahawat eşilýän mukaddes Orada bilen mähirli gutlaýan. Orada bayramy öz tewigatyna dolanmagyň, Orada aýynyň pekize suwuny öz kalbyny teminlänleriň, beýik bir waryň öňünde ruh taýdan peklenenleriň bayramydyr. Bilelikdäki tagalalaryň netijesinde ýakly musulman ümmatynyň araýdaşlygyny hemde dostlugynyň putulanjakdygyny we biziň islam medeniýetiniň ötüşiniň hemde öňe gitmeginiň şaýatlary boljakdygymyza ynanýan. Hasan Ruhani, İran İslam Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onun arkedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyzda hemde dostlukly türkmen halkyna Orada bayram münasibetli tüýsürekden gutlawlarym iýermek meniň üçin ulu hormatdyr. İslamyň belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny şöklendirýän bu bayramyň biziň doganlyk duýgularymyzy artdyrjakdygyna hemde musulman ümmatynyň ýagty geljeginiň hatirasyna mundan beýlegem tagla etmäge ruhlandyrjakdygyna umyd edýän. Beýik bir wardan size berk jan saglyk we bagyt, dostlukly türkmen halkyna hemde tutuş musulman ümmatyna bolsa, parahatçylyk we rowançlyk ardy edýän. Iň gowy arzuwlar bilen Abdel Fattah al-Sisi, Misir Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onun arkedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Mukaddes Orada bayram münasibetli siziň arkedratyňyzda tüýsürekden gutlawlarmy hemde iň gowy arzuwlarym beýan etmek meni uly kanagatlanma duýgusyny öredýär. Beýik Allah Taaladan size berk jan saglyk hemde bagyt, tutuş musulman ümmatyna bolsa gülläp ötüş we awadançylyk eşilmegini dileýän. Size şuňur hormat goýanym mardaky ynanyrmalarmy kawrydym. Halifa bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti. Bu tawda şeýle setirler bar. Onun arkedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyz Ýardan Haşmit paşalygynyň halkynyň hökümetiniň adyna nukut öz adymdan size sahawatly Orada bayram münasibetli gutlawlaryny beýan edýän. Size berk jan saglyk we bagyt, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa mundan beýlegem gülläp ötüş we rowançlyk ardy edýän. Abdullah II, Ýardaniýanyň paşasy. Bu tawda şeýle diýilýär. Onun arkedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyzda mukaddes Orada bayram münasibetli tüýsürekden gutlawlarmy hemde iň gowy arzuwlarym iýermek meniň üçin bagytdyr. Siziň arkedratyňyzda berk jan saglyk we bagyt, dostlukly halkyňyzda hemde ýakly musulman ümmatyna bolsa mundan beýlegem rowançlyk we öňe gidişlik ardy edýän. Haysam bin Tarek,
Omanın Sultani. Paytahtymyzda Türkmenistanyň neft-gaz pudugyna maýa goýumlaryny çekmek boýunça geçirilen halkara forum öz işini tamamlady. Hormatly prezidentimiň tapşyrma boýunça bu forum Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsernleri, Türkmen geologiya döwlet korporasiýasy hemde Maliýe we Ykdysadyýat ministrligi tarapyndan guruldy. Forumun ikinji günem netijeli tarapdan käsitlerini, gelecekde de ýalnys energetika toplumuna seyit we dünýä ähmetli täze tatlamalary durmuşa geçirmek biziň döwlet siýasatymyzyň möhüm ugurlarynyň biri bolar. Meclisiň ikinji günem energetika bazarlaryna ählimum ýagdaýlary hemde dünýäniň kowwatly energetika döwletleriniň hatyna girýän Türkmenistanyň maýa goýum mümkinçiliklerine başlandy. Çıkışlarda hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryna laýyklydy. Soňky 10 ýylda Türkmenistanyň önümçilik pudugyny äger tuly meşhurdy. Döwlet hemde daşary maýa goýumlaryny gönükdirip, milli ykdysadyýetimizi ýygydly we diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmek üçin pudu binýadyň döredilendigine tally. Şunda has ýeri maýa goýumlar neft-gaz pudugyna gönükdirilýär. Dünýäniň en çeme ösen döwletlerine täsir eden ählimum ykdysady çökünlik şertlerine de Türkmenistanyň ykdysadyýety durnuk bollar. Maýa goýumlarynyň paýy ýokary derejede bolmagyna galýa. Her ýyl epesli meşhurdäki pul ferişdeleri giň gerimli sewit we milli ähmetli tatlamalary durmuşa geçirmäge gönükdirilýär. Şeýle tatlamalaryň hatyryna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçiriji ulgamy ýaly ýyly halkara ähmetli tatlamalary bar. Bularda ortaňa çykyşlarda giň işlendirilip geçirildi hemde şular ýaly halkara ähmetli çäherler geçirmäge döredip berýän giň şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş hem hoşalyk sözler aýdyldy. Paytahtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna geçirilen ekologiýa çäresine halkymyzyň aýratynam ýaşaryň işçiň gatnaşmagy döwlet başçylarynyň talaty bilen ýaganlandyrylan giň meşhurly çäreleriň giň bollugy münasip bolýanynyň aýdyň beýany uruly. Giň meşhurly çäre münasibetli guralan dawarlary we köpçülikden velosipedli ýürüýüşi Aşgabat şäheriniň Köpetdi atrabynyň we Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Balkan welaýatynyň ekologiýa çäresi uly ruhlentligi betlendi. Şunda milli liderimiziň ekologiýa we daşgurşy gorumyk ulgamnak giň gerimli işleri aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Muňa öýdi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugruw hökmüne kesgitlendi. Diýarymyzda ykdysady we durmuş ulgamyna amala asyrlayan toplumlaryň özgertmeler maksatnamalary, raýatlarymyzyň ähli wagtda awadançylygynyň möhüm şerti hökmüne ekologiýa bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň köpçülikden sport şäherlerini, şol sany velosipedli ýürüýüşler geçirmek wagtda azaýyp däwiň başyny başlady. Bu başlangyç watandaşlarymyzyň dolu gollawyna münasip boldy. Olar paýtagtymda we tutuş ýurdumyzda gurulýan şeýle şäherlere ruhletlik bilen gatnaşýarlar. Şol şäherler bolsa Türkmenistanyň müňler söýetini birleşdirýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň ekologiýa ulgamyny öňe sürýän anyk başlangyçlary halkara birleşiginiň hem dolu gollawyny we iqrarnamatyna münasip bolýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan bütün dünýä velosiped gününiň döredilmegi 1000 aýdyň suwtnamasydyr. Her ýyl 3-nji iýunna velosiped güni bellenip geçilýär. Ýurdumda ekologiýa sport şäherleri, şol sanda her ýyl giňden bellenýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli şäherler ýygyderli geçirilýär. Sagalyş we terbiýeçilik ähmiýetinden başga da olar jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokarlandyrylmagyna we kämilleşdirilmegine ýardam etýär. Milli liderimiziň nyktaýşy ýaly arasy ekologiýa, saglyk we sport diýen düşünjeler öz aralaryna berk baglanyşyklydyr. Velosipedli ýürüýüşler ekologiýa taýdan arasy ulan görnüşi hemde velosipedi wagt etmän giňden ýaýran usullar. Velosiped sportu bilen meşgullanmaň adamyň saglygyny berkitýändigi, işçiligini ýokarlandyrýanygy şüphesidir. Ýurdumda sportyň bu görnüşi bilen meşgullanýanlaryň sany barka artýar. Velosiped sportunyň ähli ýaşdaky adamlar üçin ýeterli bolmagy oň esasy artykmaçlyklarynyň biridir. Velosiped sürende ýa-da piýada ýöränne adamyň bedeniniň ähli möhüm ulgamlary hereket edýär. Bugünkü şähere piýada gezilen jetmek halyandan goşulandygyny bellemeliler. Ir tähere bilen gözellikler synamak, piýada ýürüýüş edip, jan saglygyny berkitmek bu şähereň özünüzdi. Garaşdydy. Baky bitirip Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanyp, Türkmenmaş şäher häkimliginiň guramagyny Hazar deňdiniň kenaryna dabara geçirildi. Dabara sunuw saatlarynyň şowkunly aýdym saatly çykyşlary bilen dowam etdi.
Yerine yetirilen bayramçılık çıkışlarında hormatly prezidentimizin ruwaji işlerinin, bagtiyar döwrümizin, Türkmen sportunun tarihi belentden yetirli we halkymyzyň ata watanymyza milletin arkadagyna söýgüleriniň, hormat sarpalarynyň çäksizliginiň hoşowazy bolup ýanglandy. Ekologiya şähereti bugün Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrawyna da dowam etdirli. Sport şäheretine köp sanly gatnaşçylar, şol sana talip ýaşlar etrawyň jemgyçiliginiň ýaş netliň wekilleri goşuldylar. Şeýle şäherler esasy maksatdan başga da jemgyýetiň tagallalarynyň birleşdirilmegine, adamlaryň sagdyn durmuş, parahatçylyk we alalaşyklyk, dörejlik hemde hoşniýetlilik ýörelgeleriniň töweregine, hasy berk jewitleşmegine ýardam etdi. Hormatly arkadaşymyzyň nygtaýşy ýaly velosipedli ýürüýüşler adamlarda tebigaty ýakyn bolmagy, oň gözelliginden lezzet almagy ýardam etdi. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen sağlaşykda ýaşapdyr. Ondan güýç guwat hemde dörejlik ilhamny alypdyr. Bulan ählisi mehriban halkymyň günnelik durmuşyny we bayramçylyklaryny, parazatly däp desturlaryny, baý halk dörejiligini, ajaýyp sunuw deserlerini öz beýan tapdy. Bugün tebigaty aýagly garamak milli öz boluşynyň möhüm ýörelgeleriniň biri bolmak bilen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurny urlýar. Köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşylar Aşgabat binatynda paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna guralan dawra gatnaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçüliklerin beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meseleleriniň hormatly arkadaşymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurdugyny taldy. Milli liderimiziň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň şany sene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sogat bolanlygy bellendi. Bu kitabyň sahypalaryna paýtagtymyzyň geçmişi we şuguny, onu mundan meýlekde ösdürmeň ýollary öz beýan tapdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, döwlet başlarymyzyň baş tutanlygyny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamyny, şol sany sportda gazanylan üstünlikler, hormatly arkadaşymyzyň watanymyzy gülledi ösdürmek hemde halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmek gönüktirilen parazatly siýasaty, milli senamamyzyň şanly taryhy seneleri ruhulentlik bilen wasp edildi. Üstünlükle dowam edýän ekologiýa çäretiniň başyna paýtatymyzyň ýaşaýjylary bu çäre içen gatnaşýarlar. Adamlar piýada ýöremek bilen bir hatarda ýolagçy awtobuslarynyň we taksilaryň hyzmatynyň peýdalanmak arkaly hereket edýärler. Şol bilen baglykda bolsa, Aşgabatlylaryň zerri bolan ýerlere gidip gelmekler üçin paýtatymyzyň durly künjeklerini velosipedleri kärinesine berýän nokatlarym işlerini ýaýwananyrdylar. 20 maýasyna dowam etjek ekologiýa çäreti durly hyzmatlaryň, şol sany velosipedleri kärinesine paýlamak hyzmatlarynyň ýola goýulmagyny talap edýär. Şu ekologiýa çäretine Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrligi, şeýle Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürligi işini gorkadýar. Paýtatlylar kärinesine alan velosipedleri arkaly ekologiýa çäretiniň geçirilýän günlerini de öz meýilleşdiren işlerini arkaýyn ýerine ýetirmäge mümkinçilik alýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň owaklyjylyk pudugyny ilmi esasly çalt tepkilerini ösdürmek, hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik özgertmeleriniň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň tawşyry esasyny Ahaly welaýatyna göök we bakça ekin önümlerini ýetişdirmekligi aýratyn ünsürlýär. Göktep etrawyna da göktür bakça ekinlerini, meýwanyň durly görnüşlerini ýetişdirmekde uly tejribesi bolan uswat kärnişleriň bir näçesi netijeli zähmet çekýärler. Olaryň ihlasy bilen ekin meýdanlaryna gög önümleriň durly görnüşleriniň, meýweleriň bol hasyl ýetişdirilýär. Bu orada etrapda uly tejribe toplanypdyr. Şu ýyl Göktep etrawynyň uswat daýhanlary sogonyň we ýer almanyň bol hasylyny ýetişdirýärler. Etrap boýunça şu ýylyň hasyly üçin jemi 780 hektara yer almasy, 120 hektar güýlük we 210 hektara ýarlyk sogon ekilip, şu günler olary agrotehnikanyň ähli talaplaryna laýyk ýydak edilýär. Etrawyň ekrançylyk meýdanlaryna sogonyň ýokary hili hasyl berýän görnüşleriniň ýerki ekilen ýerlerine eýýän bereketli hasyl ýetişipdir. Etrawyň daýhanlary ýakyn wagtda sogon hasylyny ýygnamaklyga taýýarlyk görýärler. Etrapda şu yer almasy, käşir, pomidordur, hyýar ýaly görnüşlerinden we meýweleriň durly görnüşlerinden bol hasyl almak uğruna meýilleşdirilen işler sağlaşykly anyp barlýar. Etrapda owakoçylyk öňümçiligini ösdürmek döwrewap agrotehnologiýalaryň hasabyna üpçün edilýär. Mälim bolşy ýaly owa sanaw toplumynyň ösmegi köp wagtda yer we suw serişdeleriniň oýlançlygy peýdalanmagyna bagly bolup durýar.
Yurdumyzda suwdan peýdalanmagyň öňdawarjy we tygyşytlaryjy tehnologiýalary işçiň ornaşdyrylýar. Göktepe etrafyndaky işçiler munyň aýdyň misalydyr. Etrafyň kärenleşleriniň ihlasy bilen kemale getirilen bereketli sogan we yer alma hasyny göleninde gözüň dokunýar. Yurdumyzda dowam edýän zähmet galkynyşyna münasip goşantlanyşan Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň zähmetsewer adamlarynyň ihlasy zähmetem halkymyzyň bereketli saçagynyň hemişe nazyl nymatlardan dolup durmagyny üpçün edýär. Bagtçylyk, gökarançylyk boýunça telekeçi daýhanlaryň gazanýan üstünlikleri bellenmäge münasipdir. Ekin meýdanlaryna bol hasylyň alamatlary beginjin goşulanýar. Owa hojalygyna belen sepkitleriň eýilenmegine yurdumyzyň telekeçileri münasip goşantlanyşýarlar. Telekeçi daýhan Murad Muradow Ahal vilayatynyň şäherine 300 hektar meýdana yer almasyny ekdi. Daýhanlaryň aýtmaklaryna görä, meýdanyň ak gullere bölünmegi hasylyň köp boljagdygynyň aýdyň alamatydyr. Destapy hasaplamalara görä, her hektardan 15-20 tonna yer almasyny almak meýilleşdirilýär. Yer almasynyň biziň howa, toprak şertlerimize uygunlaşan görnüşleriniň ekilmegi daýhançylyk tejribeleri bilen berk baglanşylar. Ýakyn günlerde yer almasynyň ýygymyna girişler. Bu möhüm iş üçin ýokary taýýarlyk hasylyň bellinin wagtda ýygnalmagyny üpçün eder. Her bir işte belen sekbetleri eýlemegi maksady edilýän telekeçi yer almasy doly ýygnalandan soň ikinji ekiniň ekilmegini gözüne tutýar. Belent maksady öňde goýup oňa ýetmek üçin alman gazananlaryny daýhançylyk tejribeleri bilen utgaşdyrmak telekeçiniň işine esasy ýörelgedir. Bu ýörelgäniň ýokary netijeleri üpçün edýän iş tejribesi tasdiqlaýar. Hormatly prezidentimiň owa hojalygynyň ösdürmegine telekeçileriň işçiň gatnaşmalygyny hemişe noktaýar. Gahrman akadamyň puwdoň öňüne kesitlen möhüm gözipelerini ýerine ýetirmekde ihlasly zähmet çekilýär. İşlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize telekeçiler hoşalyk bildirýärler. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan paragaçynyň öňüşmäň watan ýylyny da hormatly prezidentimiň saýasynda ýurdumyzyň ähli künjegini ýaş neslimiziň arasynda geçirilýän dürli derejeli aýdyn sağly bäteşikler öz bolşy ähmiýete ýa bolup, tomoşaçylarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrýar. Ýurdumyzyň şanly garaşsyzlyk bayramyna başlanyp, her ýyl geçirilýän garaşsyzlygyň merjen dänleri atly bäteşigem munyň aýdyn kepilleri. Bu bäteşiň Aşgabat şäher Ahal Balkan vilayaty tapkyrlarym baý many mazmuny boldy. Yurdumyzyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygynyň bayramyna başlanyp geçirilen bu bäteşige desapy tapkyrlarda saýlanyp alynan Zekini mekdep okuwçylarynyň en çemesi ýokary ruh welentlikde gatnaşdylar. Ýaş nesillerimiziň dörejilik okuýuplardyr başarnyklaryny ýüze çykarmak maksady bilen geçirilen bu bäteşikde oňa gatnaşyjy ýaşajak sunwat ustatlary bäteşiň şertleri esasynda özleriniň dörejilik mümkinçiliklerini ezberlik bilen görkezmek başardylar. Bäteşiň baş maksady zekini çağlary ýüze çykarmakdan, olaryň dörejiligini gollap bermekden, watan söýji ýaşlary ösdürip ýetişdirmekden, hemem halkymyzyň milli däp desturlaryna bolan söýgüni potulandyrmakdan ibaretdir. Bäteşikde oňa gatnaşyjy ruh bilen we şadyan oglan gyzlar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bedew bady bilen öňe barýan ýurdumyzyň boýsunçly ösüşlerini, hormatly prezidentimiziň iýil ýurt bähwetli, nusgalyk işlerini, Türkmenistan taraqaçylygyň we anaşmaň watan ýylyny, eşetli durmuşymyzy, bagtyar çağlygy, dostlugyny, hemde şeýle döwletli döwrany, bagtyar döwrü peşkeş beren gahrman arkadamyzy özleriniň döwrewap aýdym saatlar bilen belent joşgyny wasp etdiler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruh bilen körpeleriniň ýürekden ýerine ýetiren aýdym saatlary, şowkuny tansardar halk dörejilik çykyşlary oňa tomoşa etmäge gelen bagtyar raýatlarymyza ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galardy. Bäseşe gatnaşyjylaryň dürli saat gurallarda ustatlyk bilen ýerine ýetiren ýakymly saatlary bolsa, bu bäseşe aýratyn owşun çaýyp, onuň şatlyk şowkuny hasy arşa götürdi. Bäseşikde has zehinler saýlanyp alınıp we olar ýurt boýunça geçiriljek garaşdyrlygyň merjen däneleri 2020 ratly bäseşiň jemleýici tapyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Türkmenistan paragaçylyk we anaşmaň watany şygarasynda geçýän ýylda garaşdyrlygyň merjen däneleri dörejilik bäseşige aýratyn mana eýe boldy. Ýurdumyz körpe nesilleriň awadan durmuşy ogrunyna has amatly şertler döretmek meselelerine jogapkärçilikli çemeleşýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen çağlaryň sadaşykly ösüşi, olaryň awadan durmuşynyň üpçün edilmegi, durnukly döwlet ösüşiniň
esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistan çağanyň hukuklary baradaky konwensiýany tasdiklap, çağlaryň hukuklaryny öpçün etmek we olaryň bähwitlerini goramak boýunça borçnamany üýtgewsiz ýerine ýetirýär. Öz işini gönnen çağlar bilen baglanyşykly meseleleri bagyşlan ýeri halkary guramasy bolan UNICEF Türkmenistanyň işçi hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Çağlar forumlaryny guramak garaşsyz hemişelik betarap döwletimiň parahatçylyk söýjülükli siýasatynyň esasy uğurdur. Milletara gatnaşyklarda çağlaryň tejribe toplamagy, döredüjülük we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň erkinligi, ýaşlaryň arasynda parahatçylyk we sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt edilmegi, dostluk we deň hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan halkara gatnaşyklarynyň ösdürilmegi döwletimiň parahatçylyk döredüjülükli işiniň esasy uğur bolup durýar. Çağlar parahatçylygyň ilçiler diýilip atlanyrlar. Muňa öde diňe bir manyly jümle bolman, eýsem ol anyk durmuş ýörelgesine urilýar. Şunlukda çağlaryň köpegişgini durmuşyna, olaryň bagtyarlygyna möhüm ähmiýet berilýär. Aýdym sada çykyşlary berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň giň möçürli özgertmeleri, ýurdumyň parahatçylykly ýörelgeleri, döwletimiň körpe nesiller baradaky aladasy, mehriban halkymyň gözelligi bilen bagly boldy. Zekini çağlar joşguny çykyşlary bilen mehriban watanymyza zekini açyk görkezmek, arzuny amala aşyrmak üçin öňün mümkinçilikler döreden Türkmen halkynyň arkadagy hormatly prezidentimize söýgüsini, hemem hoşallyklaryny beýan etdiler. Çağlar mehriban watanymyza dostlugyň, parahatçylygyň, bagtyarlygyň dagaralanýanynyň wasbyny ýetirdiler. Hormat amlar, nüwasa ýurdumyň welaýatlaryna bu paýtagtymyz Aşgabatda 13-nji maýda saat 20-den 14-nji maýda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut hawa bolup günniň ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 16-21 gradus, günnüdüne 30-35 gradus, kenarky taraplaryny orta 24-29 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azkem bulut hawa bolup günniň ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 16-21 gradus, günnüdüne 28-33 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny az bulut hawa bolup Demirarok günniň ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 14-19 gradus, günnüdüne 28-33 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny az bulut hawa bolup Demirarok günniň ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 15-20 gradus, günnüdüne 29-34 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny az bulut hawa bolup Demirarok günniň ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 14-19 gradus, günnüdüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azkem bulut hawa bolup günniň ordan tilde sekundy 9-11 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 17-19 gradus, günnüdüne 30-32 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 14-nü magnit hadisatynyň gowşap täsiri bolmany araşdyrýar. Edid watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýan pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasla görä geýinmegi maksat berýär. Mehriban ýerleşler, beýdi günleri berk berjä etseňiz, ýeriň istenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüni aty watanmy Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşüresenýär. Ähli tüşüň öňünde bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun gelişler.